Sunwatun aşığı. Salam mehriban tamaşaçılar, eýileşler. Gahryman arka dağımyzyň saýasyny, siziň her bir günüňiziň bagtýarlygy, rowaşlyga beslenmeni, hormatly prezidentimiziň janynyň sag, belen taşynyň aman, tutýan tutumly işleriniň hem rowaj almany arzuwlap, Sunwatun aşygy etbeşimiziň täze sanyna tamaşa etmäge çagyrýar. Sunwatun aşığı. Gahryman arka dağımyzyň saýasyny biziň milli medeniýetimiz, sunwatymyz dünýä äşgär bolýar. Hormatly prezidentimiziň sunwatymyza, medeniýetimize berýän çäksiz ünsüniň netijesinde sunwatymyzyň ýaş zehinleri öz okyplaryny, başarnyklaryny açyp görkezýärler. Mehriban ýyleşler, bizim bugünkü gepleşigimizde Gahryman arka dağımyzyň saýasyna özüniň döredýän ajaýyp saadlary bilen halkymyza ruhy lezzet paýlap gelýän sunwatyň aşyklaryny çagyrdyk. Olar elbetde saz sunwatynyň aşyklary. Gahryman arka dağımyzyň yglan eden türkmeniň altyn asyry bäýtleşiginiň ýeňijileri. Doğanlar, Döwlet, Orazgül, Öwed Muradowlar. Sizi studiýamyza hoş gördük. Sağ olun. Gahryman arka dağımyzyň saýasyny berqarar döwletimiziň bir bagtýarlyk döwrüne biziň aýdymsaz sunwatymyz gün-günden ösýär. Hormatly prezidentimiziň şu sunwatymyza berýän çäksiz ünsüniň netijesinde biziň aýdymsaz sunwatymyz dünýä äşgär bolýar. Elbetde biziň aýdymsaz sunwatymyzy dünýä ýaýan, halkymyza ruhy lezzet paýlaýan bolsa biziň döredijlik sunwat işgärlerimiz bolup durýar. Ine sadan siz çağalyňyzdan bäri skripka saz guralyna saz çalyp bir yurdumyzyň bagtýarlygyny, gözelligini wasp gelýäňizde ikiňiz bilelikdi. Şu zatlardan başlasak söhbetimiziň başyna. Edip arka dağımyzyň saýasyna yurdumyzyň gözelligi, owadanlygy, watanymyzyň ösüşleri, bize ýaş sunwat işgärleri, umumyň ähli dörejilik işgärleri bir täzeçil pikirleri aralaşdyryp, dörejilikli zähmet çekmäne güýç kuwat berýär. Edip arka dağımyzyň saýasyna bir yurdumyza gurulan köşke ýywanlar, medeni maksatly binalar, dünýä ülgelerini laýyk gelýän meden merkezler, bir näçe ýokary gowy jaýlar, şolaryň içinde bolsa dürlen janlar bilen awzallaşdyrylan ses ýazgylar studiýalary, bir näçe konsert sahnalar, bu zatlaryň ählisi bir sunwaty, medeniýete goýulan urlakan ünsüň nişany düşünýär. Edip arka dağımyz ýaş nesillerden, çağajyklardan başlap halipalarymyza çelle özüň urlakan mehr muhabbetini paýlaýar, urlakan ünsüni berýär, bir medeniýetimize, sunwatymyza ak ýollar açyp berýär. Bizem ýaş sadanyň hökmünde şu ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp bir täze eserlerimiz bilen, sazlarymyz bilen halkymyzyň öňüne çykyş edip dursak, edip arka dağımyzy türkmen halkymyzy begendirsek, iň uly maksatymyz şol. Hawa, ine döwlet Gahryman arka dağımyzyň saýasyny döredijili işgär bolmaklaryň özi bagty şeýle dämi? Sebäbi sen şu özüň bar arzuňy, islegiňi, yurdumyza bolan bu isonçyňy, gowançyňy, başarnyňy, ukybyňy şu döredýän eserine siňdirip onam halkyňa ýaýýanda. Bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni bize peşgeç beren Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna bize bir yglan eden Gahryman arka dağımyza çäksiz alkyşlar aýdýan, Gahryman arka dağımyzyň jany sag bolsun, ilmi damy mertebesi belend bolsun. Şu islenip iş kaçan ýeňil bolýar, kaçan sen öňünde nusga bolanda. Gahryman arka dağımyzyň özü biz ýaşlar üçin sunwatymyzda aýdym aýtmakda, saz çalmakda, eser döretmekde hemde özüňi sahnada näýelik alyp barmaklykda bize ulluhan usuluk mektep bolup durýar. Näme biziň sunwatymyzda da ösüşiň aňarsy ýok. Kämili ýeten adam ýok, hadýan entek. Şonuň üçin ýanky biziň ýurdumyzda, parahat watanymyzda şular ýalyk bir awadan gözel ýurdumyz we gözel paýtagtymyz we biziň
her bir günümüz ýerden sagaman örüp işe biz şeýle bir ruh bilen bir gowy duýgular bilen gitýär. Sebäbi biziň işimiz şeýle bir gözellik paýlayan adamlara bir gowy duýgulary paýlayan işte. Biziň her bir sagatymyz, her bir günümüz şolaryk biziň täze maksatly, dürli maksatly binalarň açylış dawaralaryna bolanmyzda bir özümiziň halipalarym bilen görüşüp durmaklyk, öz deňduşlaryň bilen söz alyşyp bir ýanky sazy barada söhbetdeşlik edýän bir umman şu durmuşy taýdan öwrenýän zatlaryň kän öz sunatymyzy söýýäs, gowurýäs. Mundan meýlekde nesip bolsa şu gözel watanymyzyň ösüşlerine bir öz gidijegem bolsa goşandymyzy goşup nesip bolsa arkadamyza baky wepaly ýaşlary bolup nesip bolsa şu ata watanymyzy at awren dünýä sahnalarynyň elmidama öz sazlarymyz bilen gallarjakdygymyza inanyrasym gelýär. Tüýsüremden şu gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, ýyly ýurt bähwitli beýik tutumlar elmidama rowaj alsyn. Ne döwlet oradygul siz çağalykdan şu sunutyň içine ornaşdyňyz. Ne her bir insany kämillige ýetirýän durmuşda bir näçe sebäpler bolýardy. Meselem alsak, ilk bilen şu bilim alan sungat ojoň. Onuň bir gatnaşýan bäýatleşikleri bolýar. Seni hasam taplaýa, hasam öz bir
sungat uğrundan kämilleşmäge iterýär. Şeýledene gahrman arkadamyzyň saýasyna şu dünýä döwletlerine bolýan medeni saparlar, medeni çäreler, biziň ýurdumyzda geçirilýän ýa-da dostluk doganlyk çäreleri, bilelikde geçirilýän konsertler bolup biler. Umuman şu çağalaňyzdan şu wagt etjeli şu sunatyň içine aralaşyp kämilleşmeňize itergi beren bir neçe sebäpler bardyr. Şu zatlar doğrusunda. Ýa-da ha meselem alyp göreli, käbir halypalaryň mektebini geçmeklik, ýokary okuw mekteplerde okamaklyk, ine şu zatlar doğrusunda görüňetsek. Ýanky çağalyk ýyllarymyzda ýatlanmyzda ine şu wagtlaram ejem bilen kakam bilen öýde oturup gürleşýärler ýa-da käwat açyp öýde bir kiçilik çağalyk suratlarymyzy görenmizde. O ýatlaýar şonda ejene eýlekdik ýa-da kaka ne eýlekdik diýip soraýar, ejem kakam aýtyp berýärler-de, şu kiçilikden men öz ýadyma düşýän zadym şu ejem elimizden tutup şu umuman asas älemine bize ilkinji bir ädimlerimizi ätmäne kömek eden adam. Türkmenistanyň halk artisti professor Orazul Anamradow sunwaty ilki iteren adam diýip hasap etýär halypamyz diýip. Ondan sonra näme türkmenlerde bir her bir öýde de şeýlem gadyp pikir edýän, şu uly näme etse, şu kiçi çağda menem diýip izinden şonu gaýtalýar. Orazulem ýanky skripka saduran öwrenip başlanymda şu Orazulem nem öýüşi berenne mugallim şonu öýde turgunleşýän öwrenýär-de Orazulem näme menden bir ýaş kiçi ýöne de men 6 ýaşymda Orazulem 5 ýaşynda ýanky görýärde menem döwlet menem çap göräýin zat diýip şeýdip howaslanıp ejem kakamam daşmazdan sinlapdyrlar-da şonu ay gelşinem şu ikisem bilece şu saat eleminden öwrensinler bir ýanky howaslar bar bolsa şolary howasyna görä şolary saat bereli zat diýip şeýdibem ýanky ikimizem bir saatçylyk Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna ýürütüleşdirilen saatçylyk mekdebi internadyna girdik. Ol mektebim tamamlap ikimize de Gahrman arkadamyzyň saýasyna şu Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talyby bolmak bagty nesip etdi. Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamlabam şu wagtda ikimize Orazul bilen mukamlar köşküniň altynasy estrada orkestryna bir öz işimizi, iş tejribemizi dowam etdirýär. Gahrman arkadamyzyň saýasyna görýäňizmi zekinleri ýüze çykarmak üçin bir neçe ýurdumyzda ýylyň geçirilýän bir bäsleşikler bar. Ne olar Türkmeniň altynasy bäsleşiginiň siz ýeňiçileri bolýaňyz. Mundan başga da ýene öz gatnaşan saparlaryňyz bardyr. Bäsleşikler barada aýdymda doganlyk ýurtlaryna bir medeniýet saparlary barada aýdymda köp saat ýadyma düşýär. Mektepde okuyan wagtlarymyz şu mektebiň çäklerine geçirilýän eýen bir neçe bäsleşiklere, festiwallara gatnaşmak bagty meýser etdi. Bir çağajyklaryň arasyna geçirilen bir neçe bäsleşikler bolýar-da eýem şol wagtlardan başlap bir özüňi taplap, özüňe bolan anam jogapkärçiligi duýup bir saat sungatyna bolan, saada bolan bir söýgümiz has artdy. Şol wagtlardan başlap biz edil arkadamyzyň bize bolan nazaryny duýýas şu günne çellede edil arkadamyzyň bize bildirýän anamyny her wagt ödemek üçin bir ýürekden zähmet çekjekligimizi ýene bir ýola tüýsürekden ananyrýan. Tebebi watanymyzda ýeňişiňi syra ýönekey. Bir ýürekden zähmet çeksen ýetilmejek menzil ýokmy kadýanna biz arzuwlarymyzyň hasyl bolan zamanasyna ýaşaýar. Edil arkadamyzyň ýylyň geçirilýän bir neçe bäsleşikleriniň netijesini Türkmeniň altynasy bäsleşiginiň ýeňijiler bolmak bagty biziň paýymyza düşdi. Ýaşlaryň arasyna bir neçe bäsleşikler geçirilýär. Şolaryň içinde de Mahtumuladan Naqy ýaşlar bayranyň eýesi bolmak bagty biziň nesibämize, biziň paýymyza düşdi. Bu zatlaryň ähresi bizi mundan beýlekim has jogapkärçilikli, dörejülikli, ýürekden zähmet çekmege ruhlanyrýar. Elbetde elimizde barny edip bir halkymyza bir neçe täzeden eserler ýetirmek bu biziň ulakan maksadymyz. Doganlyk ýurtlaryna medeniýet sungat saparlary elbetde ýurdumyzda kän geçirilýär. Şo babatda bolsa mümkin bolsa döwlet dowam etdi. Gahrman arkadamyzyň medeniýetimizde sungatymyzda goýýan ünsüniň netijesinde berýän bir näçe dost doganlyk biziň ýurtlarymyzda, biziň saparlarymyz boldy-da. Olam elbetde näme şu daşar ýurt dost doganlyk saparlar diýilende näme zat? Biz ýaşlaryň göz ýetimimiziň haskem giňemekligini, bir daşar ýurt dünýäde bolup geçen bäsleşikler, festiwallar, şu ýaşlaryň dünýäde garaýşy nähilek şu zatlar barada bize bir umuman aýdanmyzda göz ýetimimiz giňetmän ulakan mümkinçilik bolup durýar. Şol gidýän saparlarymyzyň dowamynda da
her saparymyzda biz bir zada göz ýetirip gaýdarda şo taýda Türkmenistan döwletimiz barada daşary ýurtly biziň dost soňlukly halklarymyzyň alkyşly sözleri, biziň dost soňly ýurtlarymyzyň medeniýet işgärleriniň Türkmenistan döwleti barada şeýle bir ýanky gowy sözler aýtdylar da. Şol ýerde de näme türkmenlerde aýdylan sözler bar da hemme zat şu deňeşdirende aýan bolýar diýilýär. Şo nähilek biziň şertlerimiz bärde biziň konsert sahnalarymyz, biziň umuman ýaşaýyş şertlerimiz, hemme daşary ýurtly dost soňlarymyzyň ýanky şonda da ýanky biziň şu medeniýetimize, sungatymyza, türkmen halkymyza döredilen mümkinçiliklerin gaty iňňän uludygyna biz ýene bir ýola göz ýetirýär. Şol daşary ýurt saparlarymyzyň dowamynda da biziň watançylyk duýgumyz şeýle artýar. Şo biziň türkmenligimize biz buýsanýar şol ýerde, biziň Türkmenistan döwletimizde ýaşaýanlygymyza şol saparlaryň dowamynda ýeke bir aýdym saat konsertler däle türkmen kinofilmlerinden görkezilişi, biziň milli baýlyklarymyz bolan biziň halalarymyz, şaýseplerimiz, biziň bedewatlarymyzyň ýanky bir keşipleri, milli meden mirasymyz görkezilene şeýle bir buýsançly bir duýgular dolýar-da bir içinde. Türkmenligiňe ýene bir buýsançyň hasýam artýar. Altın Orazyly kimiziň dost soňluk ýurtlaryna giden saparlarymyza bir ýatlak geçsem Germaniýa döwletini, Hytaý Halk Respublikasy, Amerikaň Birleşen Ştatlary, Awstriýa, Ýewropa ýurtlaryny sanasak, onuň Russiýa Federasiýasy, Belarusiýa, Ukraina, Moldowa, Gazagystan, Ermenistan, Azerbaýjan şeýle de bir şol döwletleriň bir näçe şäherlerinde Gahrman Arkadamyzyň saýasynda Gahrman Arkadamyzyň ynamy bilen bolmaklyk bagty nisip etdi şu medeniýet saparlaryna. Şol ýerlerine de şu türkmen sadymyzy ýerine ýetirenmizde, türkmen aýdym sadlarymyz ýanglananda şeýle bir buýsançdan dolu duýgular başdan geçirýän şol pursatlarda Gahrman Arkadamyzyň arkamyzda barlygyna, ýurdumyzyň mizemezligine bize bildirýän ynamy üçin Gahrman Arkadamyza çäksiz alkyşlar aýdýan.
Saz sınwaty bir jadyly sınwat. Saz döretmeli bolanna eýäm şonuň sazyň owazyndan, şoň kakowundan, heňinden şol sazda nämäni wasp edilýänini aňmak bolýar. Meselem men alyp görsek, depkinli sazlarda bir watanymyzyň ösüşleri wasp edilýän bolsa, bir akylly, şirin owazlarda bir gözelligi, bagtyarlygy duymak bolýar. Sizden bilelikde çağılykda näre bile ajaýyp saz eserlerini döredýäňiz, saz eserlerini ýanglanyrýäňiz, öz saz uralyňyzda, skripka saz uralyny halkymyza ýetirip gelýäňiz. Indi şu saz eserlerini döretmeli bolana ýa-da çalmaly bolana ilki bilen döwlet elbetde siz ulsy kimin pikri esasyna döreýäk. Indi meselem alsak, oradygul has bir zenan maşgala bolansa, inçe, has mülayim owazlary hala ýamyka diýenni. Haýsyda bolsa bir sazda çalmaly bolana ýa bir döretmeli bolana kimin pikri esasyna saýlanýar. Oradyguldan bir ýaş uly bolsamam, altyn saz sünwatyna saz ýerine ýetilişde de dinleýijiler, adamlar biziň halipalarymyz aýtýar da oradygul senden has ýiti diýerdiler. Şonuň üçin bunda meniň pikirim esasy dälmi diýen sebäbi näle? Menem öz pikirim aýtýan ýöne esasy oradygul şu ştaty gowy bolupdyr, ştatyny gowy çalypdyň, ýa ştatyny gowy ýerine ýetiripdiň diýse, ýa ştat gowy bize gelşer diýse oradygul dinleýän. Elbette biz doğanlar olamysyň köp halatda bile maslahatlaşyp bir agdy birlikde şu ýagdaýy çözýär. Elbette saatlar saýlaýar. Ýöne özümiz ýaş olamysyň bir arkadamyzdan biz ýaşlara ullakan üns berýär. Ýurdumyzyň ösüşleri, waspy bir depkinde saatlar bilen beýan etsek biz has gowarýar. Sebäbi şu aýdym saat durmuşymyzyň aýrylmaz bölegi bir saata düşünýän adam iň bagtly, iň baý adam diýip hasaplanýar. Şahyr Gurbanada edýän şeýle tetlerleri bar. Adamda ýagşylygy, gözelligi, adamkärçiligi oýarýan iň güýçli serişde hem sazdyr diýede. Şonuň üçin aýdymçylar bir özüniň aýdymlaryny ösü bilen bir beýan etse, içki duýgularyny bir ýerine ýetiren eserlerini biz sazynalar özümiziň bir şirinden şirin sazlarymyzyň ösü bilen, owazlaryň ösü bilen wasp etmäge çalyşýar. Şonuň üçin döredýän eserlerimiziň arasynda diňe bir haýal, owadan şeýle malaý makymly sazlar däl, eýsem bir ýurdumyzy, ösüşli watanymyzy wasp edýän depkinli sazlary ýerine ýetirmäni özümizde has ýakyn görýär. Haýsam bolsa bir saz alanmyza sazyň bir malaýym, akymly ýerlerine oradygul ýerine ýetirýär. Sebäbi zenan maşgala bolansoň bir depkinli, bir ýankyp güýçli depkin etýän ýerlerini bolsa özüm ýerine ýetirýän. Mehriban arkadamyzyň ýaş dehinlere, sunugy diýşärlere bildirýän anamynyň döredýän uly mümkinçilikleriniň esasyna bir zat aýdasyn meli. Şu islenlik aýdymçy öz aýdymyny şekile geçirse-de, sazyny öz sazyny şekile geçirse-de bir ulakan üns mümkinçilikleri bar. Mehriban arkadamyzyň bir hut özüniň bize nusgalyk mektep bolup çykyş etmegi, bir aýdym aýtmakda, saz çalmakda, eser döretmekde, şygyr döretmekde bize ulakan bir ýeňillik bolup durýan öz başarnygymyzy şu sazyň üstü bilen beýan etmek üçin şekile geçirmeli bolan pursatlar, ähli mümkinçilikler bar. Bir ýurdumyzyň gözel ýerlerine bir şonu ýazga geçirmek, bir näçe dünýä ülgelerini laýyk gelen tehnologiýalar bilen şonu bir ýokary derejede ýazga geçirip halkymyza hödürlemekde ulakan mümkinçilikler bar. Şular ýaly ajaýyp zamanada ýaşaýanlygymyza, eşretli durmuşyň hödür görýänimizde tüýsüregimizden beýenýär. Sebäbi biziň arkadamyz, biziň aramyzda elmidam arkada bolupdyr. Özümiziň saýlap alan hünärimizi has kemilleşdirip, saatlary döredip bir halkymyza lezzet paýlasak, elbetde ulakan biziň bagtly pursatlarymyz şulardan ibaret diýip tüýsüregimden aýdýan. Bu ýylmydy Gahrman arkadamyz Türkmenistan Rowaşlyk watany ýyly diýip elan etdi de ähli döredijiligi işgärlerini buýsandyrdy. Sebäbi Gahrman arkadagymyz biziň ýurdumyzy rowaşlyklardan rowaşlyklara ýetirýär. Bu ýylmyzam elbetde şu döredijiligi işgärleriniň bir ählisini täze üstünlikleri, täze bir rowaşlyklary ýetirmäge bir hasam ilhamlandyrdy da. Sizem näme elbetde döredýän sazlaryňyzyň üstü bilen şu rowaşly watanymyzy wasp etmäge çalışýansyňyz, şu täzeliklerde bir özüňiziň iki bolup bilelikde nähilek bir täze eserleriň üstünde işleýäňiz, Türkmenistan Rowaşlyk watany ýylyna bagşlap nähilek saz eserleriň üstünde işleýäňiz, şulara aýtyp geçseňiz. Altyn ýerine ýetirýän eserlerimiziň arasynda köp halatda bir hele maýtyk depkinde sazlar biz ýaş, ýüregimiz joşupdyr, ilhamymyz joşupdyr. Bir has depkinli, bir ýurdumyzy ösüşli diýänmiz wasp edýän sazlara has uly üns berýär. Şol bir wagtda biziň halipa sazynalarymyzyň ýerine ýetiren eserlerini kän dinleýär. Şeýlelikde okan döwrümizde de
Däl şu günlerimizde de nusxa we kompozitorlarymyzyň döreden eserleri has hem bize ýakyn özümiz gowar şonu ýerine ýetirmäne de diňlemäne de şonuň bilen bir wagtda ýurdumyzda bir ýaşlarymyzyň has hem söýüp diňleýän eserleri bolýar. Aýdymlaryň arasynda da sazlaryň arasynda da bir estrada ýakyn bolan eserler. Şoň her ýerine de ünsümizi berýär, başardygymyzça ýerine ýetirýär, eslenik eseri ýerine ýetiremizde de özümiziň halipalarymyz bilen köp maslahatlaşýar, döwlet ikimizden maslahatlaşýar, şonu bir doly kämilleşdirip eseri taýýar diýip bir şonu bir ses ýazgylar studiýasyna da ýerine ýetiremizden soň köp diňleýär. Eslenik dörejiligi şäri halkymyza bir kämil eserleri ýetirmäge çalışýar. Bir ýürekden gowursa biziň zähmetimizden ýerine düşdigi diýip hasaplaýan. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahryman arkadamyzyň eglan eden Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylyna biz hem razylykymyz, halipalarymyz bilen maslahatlaşyp bir näçe täze sagalyň üstünde işleýär, işimiz dowam etdirýär. Sebäbi ösüşler, bolup geçýän wakalar ýurdumyzda bizi öz sadymyň üstü bilen depginde sadalamyzyň üstü bilen şonu wasp etmäne täze bir ilham, joşgun döredýär bize. Doğrudan her bir sad dörende näme şu halipalar bilen maslahat ökmän suratda gerek bolup durýar. Biziň halipalarymyz bar adaýsak, näşe çağalarymyzdan mäli biz mukam skripkaçylar toporuny öz ýanky bilimimizi artdyrdyk. Olaň ýol başçysy Türkmenistan halk artisti Garol Neymar. Ondan daşaram näme elbetde biz köpçüliklerin orkestrlarda da ýerine ýetirýär. Onu gahryman arkadamyz bize täzeden Türkmenistan Döwlet Simfonik Orkestrynda keltip berdi, Türkmenistan Döwlet Horundy keltip berdi. Elbetde uly toporlaryň başynda da durýan dirijor bolýar hökmän suratda öz dirijorlaryň arasynda da özümize bir halipa diýip hasap etýän Türkmenistan halk artisti Aşyr Hojatow, Türkmenistan halk artisti Oraz Berdiýew, Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bilim alanymyza bolsa Türkmenistan sungatda at gazanan işgäri Nikolay Artyomovich Amyans bize skripka saduralyň inçe tilsimlerini öwretdi. Halipalarymyz bilen ýakyn ara gatnaşykda bolmak bagty bize nesip etdi. Olaryň arasynda Türkmenistan halk artisti Kerim Ilyasow bilen bir näçe sad eserlerimiz bar. Türkmenistanyň at gazanan artisti Atamurat Nuriýew bilen bir näçe sad eserlerimiz bar. Arkadamyzyň saýasynda mukamlar köşküniň Altynasar estrada orkestryny bir näçe döwlet konsertlerimizde toporumyz bilen ýerine ýetirýär. Sunwatyň aşygy. Gahryman arkadagymyz şu halipa şähertlik mektebini ýola goýup bermädiň netijesinden bir diňe bir şähertlerin ýüze çykmagy däl, eýsem biziň sunwatda ýyz galyryn beýik ägirt halipalarymyzyň bir döredüçilikli ýoluny öwrenmekligi, olaryň bir ýolunyň häzirki ýaşlara bir mektep bolmagyny, nusxa bolmagyny ul iterge berdi. Şol bir näçe halipalarymyzyň bir döreden bir sunwat eserleri häzirki günne halkymyza ýetirilip durýar. Halipa şähertlik mektebi sunwatyň ähli ogurlaryny özüniň bir ähmetini berýär. Elbetde bu näme gahryman arkadagymyzyň şu sunwata goýan sarpasynyň ýeni döwredek sowutnamasy bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň bir sunwata goýan çeksiz sarpasyny hormatyny her bir adymda duýýar. Gahryman arkadagymyza baladalar üçin çeksiz alkyşymy aýdýar. Döwlet Orazgül Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde zähmet çekýär. Ine bundan daşgara näse häli şinni halkymyza ikiňiz bilelikde halipalaryň ýanyna sadanarlyk etmek bilen halkymyza özüňiziň bir sad eserleriňizi ýetirip dursuňuz. Bundan aşgada şu Türkmenistanyň teleradio ýaýlymlar merkeziniň bir ýaşlyk tele ýaýlymynda da çal sadanna gepleşiginem alyp barýaňyz. Bir näçe ýyllardan beri ikiňiz bilelikde şol gepleşikde olam elbetde saz bilen aýdym bilen baglanşykly gepleşik. Şu zatlary bilelikde ählisini alyp gitmeklik. Diňe bir ýekelikde däl, diňe bir toporda skripka saz goralyny orkestrda çalmaklykdan daşgaram bir alyp barçylyk kärnem alyp gitmeklik näle başarýar? Mümkin bolsa men jogap beresim eli altyn. Şu umuman her bir insan aýdym saz bilen meşgullanjak bolsa köp zatdan baş çykmaly. Ýöne biziň tek ýaş, biziň halipalarymyz we biz köp zatlar öwrenmeli, öwreners, intek nesip bolsa. Ýöne şu diňe bir saz ýerine ýetirmeklik bilen çäklenmän. Islenlik sazyny aýdymçy şu saz älimini bolup geçen hemme täzelikleri bilse, bir sazyň taryhyny bilse, saz eşitiş okuýubyny has hem artdyryp dursa, şol bir wagtda bir teleradio ýaýlymlar arkaly, tele ýaýlymlar arkaly bir näçe bir gepleşiklere tomaşa edip durmaly, konsertlarda çykyş etmeli. Bir de şeýle
Hasam kämilleşmäge iterdi. Hawa. Ýöne şu saat çalmakdan daşary biz özümiz şu alpbarjylyk uğruna has özümiz gowy görýäs. Çal saatına gepleşgen elbetde bir aýdymçylaryň, sadanalaryň, halipalaryň, ýaş dehinleriň gatnaşan gepleşigi, şol gepleşik arkaly bir ýaş dehinlerimiziň hem has hem ýaşlyk çylaýlymyny ýüze çykmagyny ullakan iterek bolup durýar. Sadana bilen sadana söhbetde bir has gowy düşünüş bolýar men pikirimçe. Şonu bir halk köpçüligine ýetirmekde bir şu saat eýleminiň täzelikleri, dörejilik täzelikleri bilen söhbetdeş bolanda saatana bilen saatana ýa bolmasa bir dörejilik işler bilen söhbetdeş bolanda has hem ýerine düşýär pikirdiýän. Her bir gepleşik bizde täze dünýäni, täze garaşlary, täze pikirleri açýar. Sebäbi Türkmenistan döwletimiziň näýlik tehinleriniň kendigini göz ýetirýär. Sebäbi näme şu ähli welaýatlarymyzda biziň zehinli ýaş oglan gyzlarymyzyň barlygyny şu näme tebii zehin bolýar. Hem ýanky saatana ýerine ýetirji şu işläp ýeten derejesi bolýar da. Şol tebii zehiniň has köp bolan ýerine şu oň üstüne de ýanky şu zähmet sindirilen bolýar, ütköşük bolýar. Şol gepleşikleň üstü bilen hem şolar ýaly ýerine ýetirjileri şu köpçüligimizde görkezmeklikde ullakan mümkinçilik arkadamyzyň döreden biz ýaşlara şol gepleşigem biz alyp barmaklygymyz elbetde bize de bir täze bir dünýä açylýar. Alyp barjylyk diýmek bu aňsat iş däl, aňsat kär däl. Bu bir ýanky şu gör tomaşaçy bilen ýanky ýerine ýetirjiň arasyndaky bolan dilläki söhbetdeşlik ara köprü bolup durýar da. Türkmenlerde aýdylşýarlygda mümkinär hem azyr diýilşýär näme? Şoň üçin bu biz hünärem, kärem elbet alpbarjylyk käri bize bir gyzykly, täze çemeleş talap etýär. Şoň üçin mundan meýlekde alpbarjylyk sunwatyny dowam etdirmek maksady dünýäsi özümizde sady ýerine ýetirjik bilen bilelikde elbetde. Ýene biziň tamaşaçylarymyzyň arasynda sunwaty höwesek ýaşlarymyz bada elbetde bir her bir saat guraly çalmagy höwesek ýaşlarymyz badyr. Skripka saat guraly bilen gyzyklanýan ýaşlarymyz badyr elbetde. Şolar üçin gyzykly bolar ýalyk şu saat guralyň guruluşy, onuň bir saklanyş düzgüni dogrusyny da bir görüň etsek, şu saat guralyň bir aýratynlygy barada aýtsaňyz. Ulu howaslan altyn skripka saat guraly barada aýdyp bersem, skripka saat guraly Italiýa döwletinde 16-njy asyrda Cremona diýen şäherinde ilkinji ustasy Antonio Stradivari tarapyndan ýanky ýasalan saat gural kämilleşip bine şu döwrümizde näme şu iň soňky görnüşi, iň soňky görnüşe geldi şu görnüşde. Ondan skripka saat guraly 4 san kirişden ibarat bolup durýar. Kirişleriniň düzgün tertibem kvinta aralyga düzülýär. Biziň milli dutarymyzda golay. Milli dutarymyz biziň kwarta, ýani kynjagymyz kwarta düzülse, bu kvinta düzülýär. Şoň üçin hem ýani dutardaky ähemlerem ýerine ýetirip bolýar. Gyjak bilen hem kwapdaş meňdeş bolup gitýär. Kirişli saat gurallar toporuna girýär, skripka saat guraly ýerine ýetirilende de bu ýaý diýilýär. Şol näme? Saat dilini aýdanynda bir ýaýam hökmen turatda ýani skripkaň bir aýrylmaz bölegi bolup gitýär. Skripka agaçdan ýasalýar. Şol döwürlerden bäri ütkäp gelmediklerdi. Şu agaçdan ýasalyp ýani çalynç usuly ütkemenler çep egine goýup sağ eline de ýani ýaýalyp şu kiriş bilen şu ýaýyň saçlaryna birek süýkende şu ses çykarmak usuly ütkemen gelipdir. Şu döwürmizde şu wagtymyzda çenli. Ondan saklanyş şertleri barada aýtsak, skripka ortalyk howa şertlerinde saklanmagy gowy görýär. Şu sebäbi agaçda bir. Agaç ondan hem skripka haçanna has gymmat artýar. Şu skripka agacy gurap has hem sesiniň ýanglanyp, ýani ýanglanmagyna gowy tergi berýär. Diýmek onu şu näçe ýyl geçdigi saýyn onu owazy hasam bir şirin bolýandyr. Hawa, gaty dogry aýtdyňyz altyn, şu skripkaň agajynyň üstüne näçe kän ýyl geçdi, şonça da skripkanyň owazam şirin bolýar, gymmatam artýar skripkanyň. Hawa. Ondan ýanky ýene de bir täsirgen zatlar aýtsam, şu skripka saat guraly gadim döwürlerde näşuwat şyl enjamny aýrylýar şeýle, şyl enjamsyz çalynypdyr. Şu wagt döwürlerem çalynýar. Ol eýem seniň boýunyň uzunlygyna bagly bolup durýar. Her adama, her ýerde aýratynlyk bolup bilýär şu wagtlara. Ýöne has öňöýli şu wagt döwürde bolsa näet ýani täze dören şi enjam has öňöýli skripkany ýerine ýetirmäne bir mümkinçilik döretýär. Özüňi ýerine ýetirende has arkaýyn duýmaklyk üçin.
Sade eserinem näme ýerine ýetirende bir Oňoýly bolsa. Oňoýly bolsaň şonu ansatlyk bilen gowy ýerine ýetirýär sade. Hawa. Şu umuman aýdanymyzda islendik toporda islendik orkestrlarda skripka sazuraly şol orkestrň ýüregi diýip hasaplanylýar. Köp kompozitorlar hem şu öz eserlerinde şu yekelikdäki ýerine ýetirilýän ýerlerini skripkanyň owazy has hem şirin bolansoň şoňa skripka sazuralyna bir ýazypdyrlar. Şu skripka ölen çylşyrymda sazuraly ondan bir aýtmana zat gatykän ýöne şu gysgaça aýdyp bersem näşe ýanky gurrunlan. Sunwatyň aşygy. Sunwatyň aşygy. Inha gepleşigimiz tamamlanıp gelýär. Biziň gepleşigimiziň bir düzgüni bar. Gepleşigimiziň mehmanlary tomaşaçylarymyza bir sunwata degişli sowal berýär. Eger siziň berjek sowalyňyz bar bolsa, illeşlerimize ýetiräsiňiz. Ol şertiňiz barada altan biz oradyl kimde öňem tomaşa edýärdik, gepleşiňizi bilýärdik, gepleşiňimize gelmäk taýýarladyk sowalymyzy. Sowalymyz şeýlerek mümkin bolsa men aýdaýyn oradyl. Neme şu skripka sazuraly kirişli sazuralar toporuna degişli. Kirişli sazuralar toporuna degişli bolan ýene-de skripka meňzeş bir näçe sazuralary bar. Olar haýsylar, olaryň atlary. Mehman tomaşaçylar mehmanymyzyň beren sowaly düşnükli bolsa, ekrana görýän belgimize sowalyň jogabyny ýolap bilersiňiz. Sağ olun döwlet oradyl gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin, beren ajaýyp gurrunlaryňyz üçin. Size mundan beýlegem sunwatda üstünlikler arzu edýäs, ýerine ýetirýän ajaýyp sallaryňyz hemişe dinleýijileriniziň gyzgyn gollawyna söýgüsine münasip bolsun. Size şowluluklar, rowaşlyklar mundan beýlegem ýar bolsun. Köp sağ olun altın gepleşimizden şu jemleýiji pursatlaryna ýene bir ýola tüýsüregimizden iň gowy arzular aýdasyn meli. Bize şu ajaýyp zamanada ýaşadýan, bize eşretli, bakyar döwri peşkeş beren ediz arkadamyzda, ak ýüregimizden, sadan kalbymyzdan, tüýsüregimizden sağ bolsun aýdýar. Mehriban arkadamyzdan, elmedamy jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Biziň aramyzda arkada bolup dursun. Bizim ýaş dekinler, ýaş sadanlar bolup arkadamyzdan önamyny ödep bir näçe täzeden täze eserler ödüp, toy bayramlarda çykyş edip halkymyzyň söýgüsini gazanmakda ullukan bir güýjümiz gaýrymar diýip tüýsüregimden anlanýan. Her bir tomaşaçada üstünlikler arzu edýär. Her bir maşgaladagy birlik bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz asuda bolsun. Elmedam türkmen aýdymsa sunatymyz belente ýaglansyn. Türkmen medeniýetimizden, türkmen sunwatymyzdan hak gowanlary, hormatly prezidentimiz Gahryman Arkadamyz ýene bir ýola size çäksiz alkyşlar aýdýas. Bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwründe Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylynda Gahryman Arkadamyzyň saýasynda mehman illeşler sizin görjeňiz diňe gowluk bolsun. Hormatly prezidentimizin mertebesi belent bolsun, jany sag bolsun, il ýurt bähwitli beýik tutumly işler elmedama rowaj alsyn. Goý Gahryman Arkadamyzyň saýasynda mukaddes ýaşyl tugumyz belentde parlasyn.
Mehriban ýyleşler, ine şunun bilenem sunwatyň aşa gepleşmeden bu sannam geçir gutorýas. Goý hemişe gahrman arkadamyzyň saýasyny watanmyzyň beýik ösüşleriniň, bagtyarlygynyň, rowaşlygynyň wasypçysy bolup, ajaýyp aýdym sarlarymyz belentden ýagnansyn. Gahrman arkadamyzyň jany sag, belent baş aman, tutýan tutumly işleri mundan beýlegem rowaj alsyn. Sag salamat bolun, iyi geleşler.